Bir musulman doganymyz mus bir dini toý etmekligi sorapdyr-da. Ne yapalım? Dini toý diýenler näme? Dini toý diýenler günä bolmaly musulman dogan. Sadaja gürrüň, dini toý diýenler günä bolmaly. Mährem, namährem gatyşmasyn. Erkekden gelýän ýeri bar. Heleliň üşýän ýeri bar. Juda bolsun, kule, o tadan aýra bolsun bir, näçe öý aňyrda bolsun, birle bärde bolsun. Ýakynrak-da bolsa, Ara perde bolsun. Şu suratynda bar ahym bi bärdäki türkmeniň bar ahym bir bihut resmi rusumatlary bar. Kemany bilmeýän aňyrdan helile gelip baran damadyň üstüne pul seçip, bir bokurdan pul lakyp bu-da dogruja haram zat. Bu bir binamysçylyk a şi. Bir binamysçylyk näme manasy bar? Näme manasy bar ki meniň namysym öz owadanlygy bilen gelipde bar ahym şu suratynda bar ahym gelip pul seçmeli, zat etmeli. Bu-da Gaty binamyslyk musulmanlyk boldy. Oşa suratynda jawan oglum musulman oglum seň namysyň daşy. Sen şu namysyň gorymaly, namysyň hefazat etmeli. Namysyň başga bir adam gözüniň gyýygyna göz etmeli. Emma sen eke bu gün öz namysyňa tor geýdiripdirsiň, o tasy görnüp dur, bu tasy görnüp dur. Sen halka me gözde diýip durň sen. Änälekem şi meňki şeýle bir zat diýip durň sen. Ozal wagty ki meni sen türkmen öz namysymyza şeýdip halka piş etýäs, o gapdaldan gel zabyllyň biri gelip palan edende sen ony nä gyn görýäň hi? Sen şu özünden gyn gör. Kim şoňa jüret beripdir hi? Kim türkmeniň namysyna barmak uzatmaklyga jüret beripdir hi? Biz özümiz şoňa jüret bereli. Hata biziňçe öňçe özümizde. Onam şo taýdan o taýda bar ahym. Elleşme diýip bir zat goýupdyrlar. Günäkärçilik. Äsel dogry diýýär. Näme manasy bar? Elleşse otaryň aşaky ýerde elleşse elleşe diýýär. Sen näme namysyň bilen gelip bir milletiň arasynda elleşmegiň näme manasy bar? Ýa bilmeýän o taýda jawan derýaçaň kenarynda bilmeýän parkda bir zatda bir suratda bihut bar aýlanyşyp bir zat edip musulman jawan oglum. Bula gaty ýalňyş. Diniň gürrüňinden aýra namysa ters, gaýrata ters, türkmen marahym düýga ters musulman doganlar. Şu taýdan dini toý diýerler, günä etmeli däl. Karabak dakma agajan, selibiň alamaty şu. Şu selibiň alamaty. Dakma agajan. Sen şu garpzede bolma. Ferhengi islamzede bolma. Ne manasy bar? Şu dakanda sen kime meňzeş bolupdyň? Sen ýehudilere, mesihilere meňzeş bolupdyň. Sen musulman näme manasy? Näme manasy bar şunda? Şu entejik oýlansak, köp zat elimizden geljek musulman doganlar.